Salam Türkmen Portal web saytının hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün Aşgabat şäherimizde yerleşýän Aşgabat seýilgäkinde gözel tebigatymyzy bilelikde goralyň atly eko festivaly geçirilýär. Bizim elbetde Türkmen Portal web saytymyzyň dörüjülük topary bilen bu festivala geldik we siz üçin ýörüýte gyzykly videolar taýýarladyk. Onu bizden daşlaşma. UNESCO'nun işleri barada Türkmenistan'ın Milli Toparynyň sekretariatynyň, Aşgabat şäher häkimliginiň we ýaş tebigatçy jemgyýetçilik guramasynyň bilelikde gurnamagyna gözel tebigatymyzy bilelikde goralyň atly eko festivala daşky gurşawy aýagly çemeleşmäge we onu goramaga bagşlanan medeni çäre ýaş guramaçylardan, ekologlardan, jemgyýetçilik wekillerinden başga da dürli ýaşdaky iýleşdirme gatnaşdylar. Eko festivalyň dowamyna dürli gyzykly çäreler guruldy. Şolaryň hataryna ululardyr çağalar üçin dürli ekologik çykyşlar, plastik galynlar gaýtadan işlemek boýunça ustatlyk sapaklary, aýdym sazlar, eko oýunlar, utuşly bijeler, eko moda görkezilşi we beýlekler boldy. Neşun belläketçiniz ýaly ýurdumyzyň gözel ak mermer şäheri Aşgabatyň iň bir görnükli seýilgäkleriniň biri, taryhy bir odan yerlerinin biri olan seýilgäkde ýurdumyzyň çäklerinde bar bolan tebigy baýlyklarymyzy, gözel tebigatymyzy, daşky gurşawy, ekologiýany gözüň görejýäli gorap saklamak pawatynda umumy döwlet hemde jemgyýetçilik ähmiýetli alınıp barýan işleriň çäklerinde eko festival geçirýär. Bu festivaly Aşgabat şäher häkimligi hemde UNESCO'nun işleri barada Türkmenistanyň Milli Toparynyň sekretariaty şeýlegem Aşgabat şäherinde ýaňy ýakynda döredilen ýaş tebigatçy atly jemgyýeti ine bilelikde gurnaýar. Esasy maksadymyz biz döwletimiziň bu uğurda alyp barýan işlerini soňky ýyllarda ine milli liderimiz Gahrman Arkadamyz tarapyndan durmuşa geçirilen ençeme ekologiya hem daşky gurşawy goramak bawatyndaky bir toplumlaryň bir çäreler işleriň taslamalaryň üstünlikli netijeleri şeýlegem ine Gahrman Arkadamyz milli liderimiz ine bir näçe ýyllaryň dowamında daşary ýurtlarda halkara guramaları, awry halkara guramalarynyň bir münwerlerinden çykyş edip bütün dünýäde ekologiýany daşky gurşawy goramak barada ençeme bir döwlet hem il bähwitli başlangyçlar öňe sürdi hem de oň başlangyçlary häzirki wagtda da dolu goldanylýar hem durmuşa geçirilýär. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň alyp barýan bir insanperwer, il bähwitli bir tutuş adamzadyň bähwitlerine gönüktirilen siýasatynyň netijesinde eziz diýarymyzda daşky gurşawy goramak baradaky işlerde ýaşlaryň ornuny beýgeltmek bawatynda uly işler, uly bir taslamalar durmuşa geçirilýär. Şu ýyl bellenip geçirilişi ýaly 2023-nji ýyl Arkada serdarly bagtyar ýaşlaryň ýyly diýip atlandyryldy. Bunyň çoňur bir filosofik manysy bar. Men ýaş tebigatçy jemgyýetçilik guramasynyň ýolbaşçysy Leyli Şyhmadowa. Biziň bugün Birleşen Milletler Guramasynyň bilim medeniyet boyunca UNESCO'nun Türkmenistan sekretariýasy şeýlede Aşgabat şäher häkimligi we ýaş tebigatçy jemgyýetçilik guramasy 3 gurama bilelikde gelin gözel tebigatymyzy goralyň atly eko çäre geçirýär. Bu çäreni geçirmekden maksadymyz ýaşlarymyza, raýatlarymyza tebigatymyzy goramaklygy ünsüni çekmek. Biziň şeýle owadan arsa tebigatymyzy goramak boýunça näli işler edip bolýan tygşytlyk işlerini şeýlede wagty syhat çärelerini şu çärede görkezmek. Bu işlerde biz milli el işlerimizi nuskarlyk sebäp biziň ene mamalarymyz özleriň el işlerini tebigatdan alham alypdyrda. Şu tebigatyň keşiplerini öz nagşylaryna görkezipdirler. Ýa-da Türkmen halkynyň nepisligini şu tebigatyň bir mysal hökmüne görkezip bilýärdi. Ýa-da beýle atsak tebigatymyz Türkmeniň aýdym sazy siňipdir. Şoň üçin şu çäremize aýdym saz milli egin eşiklerimiziň lawatlarynyň görkezilişi şeýlede ene mamalarymyzdan bize miras galan keçe haly sunugatyny biz görkedik. Ýene de tebigat diýene ýaşlyk gödüňe gelýär we biz ýaşyl owadan ýerimizden biri Aşgabat şäherimiziň adyny götürýän Aşgabat seýilgäkine geçirdik. Sebäp berde halkymyz tebigatyň ýaşyl tonlarynyň ählisini şu seýilgäkimizde görüp bilýär.
Hormatly tomoşaçylar, bu owadan milli libasda gurjoklara hemmämiz synnaýar. Onda bu gurjoklar milli libasda ýetirýän gelnejan bolsa häzir hemmäňiz bilen tanışýan. Gülälik genje salam. Özüňiz bilen tanıştyrsaňyz hem de edýän işiňiz dogrusyny bize tomoşa edýän ähli tomoşaçylar bilen tanışýan. Men Ahal vilayatynyň Akbuğda etrawynyň çağalar we yetkinjekler döredijiligiň ýol başçysy Gülälik Babakulowa. Hawa men enha Türkmen milliligini görkezmek üçin şunkun eka festivala geldim. Türkmen milliligi görkezmek näme her biçuwda köýnek biçemizde gaýkynly köýnekli matalar galya. Şo gaýkynlyk matalardan galanlary bir ýanky kiçik görümdäki uly görümdäki gurjoklara bir Türkmen milli libasyny şeýdip dikip taýýarlaýar. Şeýdip dikip taýýarlap bir çağalanmada geljekde el hünerini, zähmede bolan söýgüsini hem de durmuşa taýýarlaýar. Bu çağalanmada şu bizim milliligimize söýgüsini döretmek, zähmede söýgüsini döretmek bilen şu zatlar taýýarlap bir şunkun eka festivala gatnaşmaga geldik.